Şeyle de honnomsula men daşından seretengde. Ina aman. Aydımçın öýüşi. Ina. Bilem aydım aytmaly. Aytmasana ýagşy. Ýöne bizim bu sesimiz bilen bir ýoğlanyny gyraymasak ana şonu dinlemekler mümkin. Şonu da adamla diyeceklerdim bilen mi? Şu neresi şunun sesini işitmeyecek bolup o dünya gitti diye. Ýagşy. Hay ýyldygyň jaýdydyň şu. Firuzan. Ha, men täzelendim. Şodan? Täzelendim başka benim ben atlan daşlar beler. Tatüt kattırı o. Ha 20 milyon suratımız şu aksım var. X5, X7 dediler yalda. Inni cahinem täzelep bu. Onun bir dine kaleye mursa soraya. Bir hepte bundan gelmeli. Yöne kaleye kutort diye dedi. Dine kaleye vursun. Kaleye vursun. Kaleye vursun. İlk dur diye da. Ýagşy. Şoň aýtsyny emosiýasyny özüm salyp berjek diýip. O walige mardy aýt. Salam. Geldiniz mi? Salam. Aman kurgun mu? Kimi bir yerine atı o elşa. Dinleň meni. Rimondyň hili ýokary. Emulsa diňe kalýa bolmaly. İşiňi dynip pulny menen alarsyňyz. Düşünüňizmi? Bolu diýişiň ýa olur. Hani öňkü solar nerede? Täzelen başka bir... Hemme hatta başga bir. Öňkü işten çıktı da olar. Gittiler. Tuttular. Olar öder tutulmaka öğrediler. O wagty. Bolly işe başlaýaberin. Galanam adat düşündürür. Men diýen almany. Bolu arkaň diýinje. Tuğla filozof ot yala ya. Usta olsun, er olsun, sallat yala diye bir şey de çıktı mı? Men Firuzan ýanyolaş diýäl o. Firuzan näme söylensin? Men Firuzan prodüseri, İşe taraf polemek kadar. Näil garnaş beni birinci gösterdi. prodüseri. Producer. Dürüjü ýolbaş diýen mali. O ya, sana yolbaşı diyecek. Ya Firuzan yolbaştın ben. Aha. Böyle gavuz bir burnumu sokma lan. Näme etme? Terediňinde şunjaýyň içi, şu kiçijaýyň içi doli emulsiýa bilen çalmaly. Düşünüňizmi? Kaleye wursun. Kiçi cayda kim yaşa? Kiçijaýda Firuzan pisikleri ýaşaýar. Pişikleri? O da. Amanın kardeş olanlar Firuzan, pişik olanlar o kendine. Näme diýdiň ýagşy? İşte deme daha başlamalı. Oho. Bet tolayıpdyra. Bir söz bilen aýdaňda kale bolýar-da ana. Dogry saýlapdyryn. Öde bir mursat düşünýän de onjum. Hemme de düşünýän. Ýöne kalen gowudygyna has gow düşünýän. Firuzan, onjum. Sıbar çıkanım ben de. 30 yaştan geçti. İndin öylenecek böyle. Şu bir toyuna bar kaytsana bir saat. Neyse diye. Baka yeni gelirdi yana da. Oňşars. Sebäbi aramyzda kale var da.